Bir jawan oglan şun hiç bir mawridi yok men aytmagym. Daýdam jawan niye? Mihrapda aytmaly şu wurduňy, adam tunya aytma. Daýdam jawan niye? Emmek şon men yegeni, men innen akdiýa. Bu yegenimden näme diýe? Egin maşydar, serlokda oturýa, men ne diýe? Aslyn günädigini bilýän, onda da fikrim, şähwetim harap diýe şondan üçin. Ahir bir gün diýe, salamlaşmaly bolup elimi tutdum diýe. Yüreğime de şehvet düştü diye. Men şon qydyny almagym dogrymy, dogry dämi diye. Abu Hanifa'ň fatwasy şi, hukmy şi, şon qydyny alyp bilmeýär, ýa-ni daýdatyny qydy. Eger alfada umry tünçe nauzu billah haram bilen geldik, şon nikah düşmeýär. Aya şizire kan bolandyr, bolan nädirmiş malçy? Aya ne kadar oglanjykly atasy bolup ketip berendir şi maha. Nikah ýok ebediyetiň arasynda. Näme diýip? Ýa-ni oglan odal o enesi bilen 1 saniýe, 2 saniýe bir lahzaty şehvet düşüpdi ara. Meselen ahun getirdiler, nikah gittiler, nikah peýda ýok. Düşmeýär nikah. Waswas bolamaň bir wagt öz içeriňizden çyryp. Ýöne raýat etmeliler. Oglan kepmişi. Hay bit öz yegençigim ahim bi, özi jowan oglan 15 ýaş, 16 ýaşa bardy, yegençigim ahim bi. Emma maňa şähwet geldi diýe. Men jowan oglan diýe. Daýdam da boldy diýe. Şon jowan daýdam diýe. Öderinde de diýe. Dogrysyny aý diýe da. Unda gadarlar eke, o gelejeben durjyň arasynda bolupdyr. Ýa meselen öz erkadan denanasynyň aýallygynyň arasynda. Bu da men asy aglap biljek hiç bir ýerde. Aglap deňrowati. Her gaýsyndan da Hudaý soraýan ahyrynda. Dogry aýdadan nämeden boldy diýen denana diýe taksir menden boldy diýe. Ay ahulla da aýdywati da näme işgali bar? Mege damadymyz näme sen diýip oturşdym diýe. Ahir nawuz bilen men nehreye bolup denim bilmän aýtdym. Ýa şoňa meňde näçe hada. Näme işgali bar? Serlokda oturýan damadymyz da näme? Ay gaty tutwatyla da näme? Falan da näme diýdim. Ahir kullan görsek insaniýetden çykypdyk. Hemmesi menden boldy diýe. Men gülşerdim diýe. Men de hallaqy ederdim diýe. Eýni aýdan kepler şuna.